Çoğunluğunun yaşayıcılarını vilayetlerden baranlara jaýlaryny kireyine bermek hemde mal saklamak gadagyn edilýär. Çoğunluğunun yaşayıcılarına mal saklamagy we jaýlaryny başga şäherlere kireyine bermegi gadagyn etdiler diýip Türkmenistanyň Kronikasy 28 fevralda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä Aşgabat şäher häkimliginiň hemde berkararlyk etrawynyň etrap häkimliginiň wekilleri 25 fevralda çoğulun etrawynaky jaýlary barladylar. Barlawçylar yerli ýaşaýjylara paýtagty we onuň töweregindäki ýerlere ýadgysy bolmadyk adamlara jaýlaryny kärinetine bermegin gadagyn edilýändigini hemde olaryň öz ýeçiligindäki howlullaryny mal saklamaga ruhsat berilmeýändigini aýtdylar. Mundan başga da yerli häkimiýetleriň wekilleri jaýlaryň we hojaluk jaýlarynyň haýsy terişçilere gurulanyny bilen gyzyklanýarlar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Häkimiýetler jaýlaryň kireyine berilmegi boýunça girdilen gadagynçylygy başga vilayetlerden baranlaryň sanynyň aşa köpölmegi hemde jinaýatyň artmagy bilen düşündirýärler. 28 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçysy Çoğolluda polisiýa işgärleriniň başga vilayetlerden baranlary ýydarlap, Daşowul, Dewap we Mar vilayetlerinden Aşgabatda baran esasan guruluşyk işçilerini tutýanlygyny habar beripdi. Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatyna görä döwlet emeldarlary Çoğolluda mallaryň köçeleri hapalamagyna garşy. Munyň bilen baglylykda emeldarlar adamlary mal saklamagy gadagyn edýär. Aşgabatyň Niýazy we Trapçasynyň polisiýa bölüminiň işgärleri Çoğolluda ýaşaýan başga vilayetlere ýydarlaýarlar diýip Azatlygyň habarçylary we Çoğollunyň ýaşaýjylary 28 fevralda habar berdi. Daňdan sagat 6-da gelip awtobus duralgularyny durýarlar we olary tutup äkidýärler. Soň jerime salýarlar. Demir ýol wagzalyna eltip tutsak astyna saklaýarlar we agşamlaryna gatnaýan otla mündürip vilayetlerine uğradýarlar diýip Azatlygyň habarçysy habar berdi. Polisiýanyň eline düşýän vilayetlere töledilýän jerimeniň möçberiniň birinji tapar tutulanyny 200, ikinji we üçünji tapar tutulanyny degişlilikde 300-400 manat möçberini digini jerime tölen başga vilayetli Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýygyderli ýydarlamalara sedawar bolýan vilayetler Çoğolluda mudama gorku astyna ýaşaýarlar. Bu ýagdaý Azatlyk bilen töhbetdeş bolan bir çoğollulu gurrun berdi. Olar mehmançylyga da barmaýarlar, märeke üýtmelerine de gatnaşmaýarlar. Pahylar gorkýarlar diýip Azatlygyň yerli töhbetdeş aýtdy. Onuň bellemegine görä polisiýa işgärleri adatça toý ýa-ýaly çäreleriň boljak ýerine öňünden baryp aýlanyp durýarlar. 25 fevralda Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy paýtagtda alınıp barlayan guruluşykda işleýän başga vilayetlerden baran işçileriň polisiýa tarapyndan ýydarlanýanyny, olary jerime salynıp öz ýaşaýan ýerlerine mejburi uğradylýanyny habar beripdi. Ýurdun baş kanuny Türkmenistanyň raýatynyň hereket azatlygyna hemde onuň ýaşajak ýerini öz islegine görä saýlamak hukugyna kepil geçýär.